Oglanlar, Aziza täze işe gelendir. Kassirimiz täze tanyş boluň. Hawa, sen işe ýeriňe geçiber. Sakal. Gowja gyz eken-aý. Eý, kişiň maşgalasyna göz dikme. Meň öz halaşýanym-ow bul-ow. Iki ýyl bäri halaşyp ýörüs bu gyz bilen. Seniň gözüň gowlukda däl-eý, sakal. Aziza, otyrsyňmy? Saňa Sag biraz otyr. kokteýl bukjak getirdim. Eý, sag bol. Noş bolsun. Bolýa, sag bol. Azizem, dursuňmy? Sag bol. Saňa mahyta çykdy da gaýtdym. Eý, sag bol. Ýöjüň buz açyk edersiň. Sag bol, sag bol. Aziza, army? Bar bol. Al şokoladly kokteýl Eý, joşdamy? sag bol. Näme işleýäň? Kokteýl kim berdi-aý? Içsekmi? Aý, içäý. Men-ä bizar şundan. Şeýlemi? Kim berýär bular? Ýöne günde kokteýljik içip nirden pul alýaň? Oglanlar berýär, sagytda içýän. Oglanlar berýärmi? Ýör boldy.